Salam qadirli ildeşler, salam qadirli vatandaşlar. Men şu gününe şu suratdaki görüşünüzdeki adam, Allamrat Rahimov diýilen adama berjek sowallarym bar. Allamrat Rahim. İlki bilene syýlaşyk diýilen zat iki tarapdaýyn bolýar. Şonu berip belli. Men sana bir dady nägilelik bildirýän. Sen gatwyrma ýöne men hakykaty aýdýan. Sen men reklamam goýupsyň videoňda toşda men MHM agenty. Во-первых, men hiç kimin hiç kile agenty däl. Şonu berip belli. Если бы men agent bolan bolsam, agent заскречены, по-моему, men pikirim boýunça заскречены edilýän bolmasa men käm bir düşünemem o zatyny. Andan o agent 007 diye sekretni ýörýärler. Ýöne men açaçanýorum. Ana. Gaýrat ediň däni şu goýunuňy kyn görmäň, ýöne düzeltjek bolun. Пожалуйста, я вас прошу. Просто siz нормальный talkowçy gurlaryňyz üçin men syýlaşyk diýilen zat bolýar-da, şondan. Indi meniň size berjek sowalym bar. Sowal. Men size bir sora beripdim, men bilen gön efir etdiň, çykyş etdiň. Ýadyňda bolsa, mende zapisi bar, entegem dur. Sen aýtdyň, men senden soradym. Niýerni okudyň? Niýerni utordyň? Sen maňa jogap berdiň. Men Maltumula adynaky universitetiniň Dil Edebiýat fakultetiniň gaýybany bölümini utordym diýdim. Dogry? Dogry. Onuň indi mende sora ýüze çykdy daray. Şerde. Sen özüň näçinji ýyl? Näçinji ýylyň adamy sen? Pasportyň görköz. Первый очередь. Data рождения. Ana. Birinci. İkinci. Sen ol fakultetiň 98-nji ýyl, 89-njy ýyl, 90-njy ýyl owa. Patolog 90-njy ýylda ýapylýar, или 89-njy ýylda ýapylýar, точно я не знаю. Men hem o döwür çağıdım. Senin bolsaň men bilen deňeçeräksiň. Yani sen näde guturup ýetişip bildiň, ony men bilemok. Men sorak gördüm de universitetden jaňa edip şuňa alak diýip. Hakykatdan şu öň bar eken şu fakultet ýok diýjek gel. Yani moş bilemok guturansyň, moş sen ulusyň. Onan bilemok. Yani men sen ýaşyňy bilesim meli. Ana şondan diplomyň görköz. Toşda sen şol okuw guturanlygyň barada. Ondan sen özüňi men jurnalist diýdim. То, что ты журналист, надо доказать. Ana. Näme akreditatsiýa diýämi şonki alakda? Barmy şonuň? Diplomyň barmy? To, что sen jurnalistligiň barada. Ne peçady bilen biler, şarp, ştamply. Ana, Allamrat Rahim jurnalist. O kanal açıp men jurnalist dip menem aýdyp bilýän ony. Toşda men jurnalist ýene näme dip. O kanal açıp içinde bir 50-60 tane video goýup jurnalist bolanok. Onda öýtjek bolsak, YouTube'da blogerler bar, birgiden çykyş edýän adamlar bar, zatlar bar. Значит, olar hem jurnalist bolýar. Sen jurnalistda sen bloger. Ana şeýle düşündireýin. Blogger men diýsen hawa diýjek. Sen çykyş edýän kanalyňa podpisçik köp edýän, demedýän, zat edýän, awtoritetini gösterýän. Munyňa men hä diýim. Kitap terjime edip men jurnalist diýip bolmaýar. O kitap menim terjime edip bilýän. Wat aýdaýyn. Bolýar gepiň maksadyna men ýeteýin. Ondan hem agam Allamrat Rahim. Men aýdanlarymy dogry we dogry düşündiň. Onda gayrat et sultnaman görköz. Haýyşdenlen.
Если ты порядочный человек, нормальный, умный адам болсаң, то, что sen tüvelem umny gepleýän, beýliklerden garandy. Gayrat etden görkä pasport, diplom, sertifikat, sutnama. Будь любезна. И hemme kimim meni gollar dip men umid edýän. Egerde men gollaýan bolsaňyz, gayrat edin de men şu videomy Allah Murat Rahim'e barıp gowuşarýalyk. Ve Allah Murat Rahim video şekil arkaly maňa jogap bermegini isleýän. Hoşta bolun. Janyňyz sag bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Jogaba garaşan. Браток. Давайте пока.